Urgun mu? Salamu aleyküm Zapara. Aleyküm halbırak urgun mu? Şükür, horonçuluk. Salamu aleyküm. Vatandaşlar hemmenize Laplandiya'dan kızgırlı salam. Mene bu soğuk biraz eginme bir zat atmalı olun da aşağı katı soğuk. İyi veren kızın salamın ulan yılanarsın ya. Evet, abi. Aydı verin Zapara. O Hal Murat men şu komentarları okuyan da. Ava. Ondan bir komentarlar şu adamdan eyyem bir şey yani şerekede geçme programı diye ala o komentarlar vardı. Bu ben demeti alamatı yani rejimin bir yani dargamasına ya çürümesine ya yıkılmasına bir yönündeki bir revolüsyon situasyon da halka yönkü alak yaşatı gelen o yani hükümeten yönkü alak dolanır bilen o da çok bizim bilen yani revolüsyon situasyonunda kitaplarda okudulayan demedilen bu yani rejimin çöküşünün başı dipmiş diyen hemen Almurat. Bilmedim yanlış yer mümkün olmuyor ben fikrimce şeyle. Onun adamlar kent doğru var ya da. Yani yani dağıtları var. Ne taşınma adamları yem düşünüp oyun başladı. O yağdayı görüyorlar ne diyorlar. Onun içindekileri ente havari etmeyen olma mümkün ya doğru etmeyen olma mümkün. Onun taşınaklar kavernemelerini şu içindekiler bir olmaz ya da düşünmez ya da rejim bunları bir $100 verip satın alır. Şoları alak nemeleri var da. Onun ikinci neme yankı güç organları var. Şolar halkın karşısına fiile ulanır, yara ulanır diyen şoları alak neme var da. Sen düşüncen ne ile kaldırar? Sağ ol Zapara. Bugün senin bana soru veren rolunu Ben çıksediyor. yeme braveyem çıraklıktan çıktım yuvaş elinizden almasam o beni yeme diyeniz adaletli demeden yok. Özünüz kən urlayan bana bu demetmeli vakt veren yok. Kıyın sorular veriyorsunuz. O ben yani mırrıyım atlayan sorular veriyorsunuz beni. Direkt cevap vermeli oluyor. Valya Zapara onu sağ olun şu veren sorumuza ben ona cevap verin. İlk baştan aydılmalıda doğrudan ortalar aytmışsın. Bir kritik atmatka değil ya da her bir zatta sil gelse de su gelse de bela gelse de şun bir belli bir derecesi var da. Şoňa yetenden soň ya sil üstünden dambadan bütün halkı gark etmeli ya da halk şu damban karşısında durpardatlar etmeli bolýar. Bizinkini şu kritik atmatka gelip ýetdi döwletimizin ýagdaýy. Hökümet hakykatdanam gaty okypsy bolup çykdy. Halkın ya döwletin krizise düşen döwri bular döwleti dolanyrmagy asla okypsy. Hiç bir tarapdan. Ne bir koronavirus tarapdan keselçilikden halka düşünür işini geçirdiler, ne beceri işini ettiler. Bu zatlarım hemmesini para peşkeşe vurdular. Şu taýda emede yatmajak bolsa karantina $5.000 bersen öýüňe goý berýärdi pana studentlaryň özleri ýazyp otyr. Bu soňky gelen ýaňky Hataýdan gelen şol 8 fevralda gelenlerin her birinin ýene de üstesine bir bilet pul alypdyrlar şol Hataýda. Öňkü biletleriniz köýdi diýip. Ýene bulan halkyna kömek edýär şol. Ondan we kritik atmetka diýilýän hana çörek nowatlaryny, yağ nowatlaryny, gant nowatlaryny görüp otyr. Diňe birje bölegi geldi. Ýöne döwletiň ähli kunjunnaty 5 vilayetde ýagdaý şular ýaly.
biraz el hal ýagdaý Aşgabatyň özüni. Näme üçin? Täp Gurban oğlu şu taýda otyr. Şu taýda halk oň üstüne çözmasan, şol halky bolsa da bir ýene gana durmuşda taklap otyr. Täp o taýda ýaşaýan köpüs hökümete hyzmat edýär. Onun için olan ýagdaý beýleki Ahalyň welaýatyna akydan näçesi ýokardy. Emma Aşgabatdan 100 kilometr ýa 50 kilometr çykdan o taýdaky daýhalyň ýagdaý öwürlikli däl beýleki welaýatlarda. Şonuň üçin şu mahal mesele şu ýagdaýa geldi. Ýokarkylara istat başarana aşakylar diýenmem halk nädip şolary tahtdan düşürjegini bilen. Sebäp bizde döwleti medeniýetli ýa bir aýdaýly bir kanun ýolundan çalışmaň tejribesi ýok. SSR ýykyrly medip öňümde oklandy. Arasdan. Onu boyun almak gerek. O taýda gana kulüp garaşdyryldyk alnana. Halk hiç taýdan kösenmedi. Gaýtan şol öňküji SSR döwrüne ýygynan ähli malyny iýip, soňça 64 ýyl ýaşarlyk şert töredildi. Galanyň tilipçini etdiňiz, Owa Hojalyk Ministrligi üstüne halk aç galmady ýaly, köçe çykmady ýaly. Ine olam oňa peýda boldy. Soň o siz gerekmejek wagtyňyz siz aýyrdy inni soň eline penjesini alyp men halk aldym diýip düşündi. Soň makaronidir. Onu bilýär. Inni bir 13 ýyl arlap aýdym gitara çalyp tan soýnap ine halka arlap gezdi. Hiç tat ýok. Halkda ýaşaýyş ýok. Döwletiň ilatynyň deň ýarty Türkiýede talabançylyk edip ýör. Hyzmatkarlyk işini işläp ýör. Inžener wezipesini işleýän ýok. 2 milyondan 20 adam bolaýmak mümkin bolmasa olamýar. Bir milletin mertebesini, Türkmeniň mertebesini ýere sokdular. Halkam enne görüp otyr. Aýtdy da dilinden taýýarlyk görnüpdir. Häzir oglu gelmeli. Oğlundan soň aktygy gelmeli. Bular indi hakimiyeti berjekler. Türkmenistanyň gülaly güllügem diňe Aşgabat we onuň töweregi bilen Utorya aňry zatda hiç tat ýok. Sen agym göwgüren agym halkyňa ýere çörek ýok. Şonuň üçin şular ýaly ýagdaý döret. Ýurdun daşyna akyr elbetde ýurdun içinde akyrda kän gowy düşünýär bar. Sebäp bular göz açyldy. Türkiýede bolsun, Ýewropada, Orsiýa, Ukraina Berkim döwletler, Amerikanlar görüp otyr. Bizimkiler, bizim halkymyzyň Türkmenistanaky durmuşy itin önünden emermek. Inni o taýda olan enatasy galy, çağalar galy hiç kim razy da, inni nähile bolsa şu hökümetden, hakimiýetden nädip diýilmeli diýen pikir her bir adamyň kellesinde bar. Ýurdun daşyna akyl. Biri batyrrak hereket edýär, biri gorku, biri şüphelenip ýöne hereket bar. Şu şüphelenýärleň içinde ýankyzyň aýdanyňyz bar. Ýurdun içinde akylary ol $100 paýlasa hiç kim aýaga galmady ýa çykyş etmezdi. Ýöne şol ýurdun içinde akylary goý şuň paýlasyn belki bir aý ýarym aý ýemege çörek bolur. Men oňa da garşyda. Ýöne ýurdun içinde akylary biz bir zady düşünmeli. Ýurdun daşyna akylar bar. Ol $100 ýersiňiz ýarym aýdan bir aýdan gutorar, soňra siz näme ýeýjek? Nädip ýaşaýjak? Nädip siz döwleti düzeltjek ýa ol hökümet düzeljek käre men şuny 2 san video düzelt goýdum. Olam toýda edip paçka $100 diňe otursy. Halk şoň bir kagaz üçin ýarym aýlap Türkiýede biriniň gapysyny talaban birje kagaz üçin. Bularym şu toýda pesinden 10.000 san kagazy paýlaýarlar. Ene bulan halky syýlaýşy. Döwlete hormat goýuş. Onu soňam näme üçin olar dollardan ýalar? Türkmenistan resmi pul dollarmy? Ýok, Türkmenistanyň manady. Näme üçin olar manasyna nakly? Demek olar öz döwletiniň puluna da hormat ýok ol adamyň, halkyna bolmaýşy. Ene dir misal. Şol. Ene ola bersinler saparaga. Ýöne ýurdun daşyna 2 milyon Türkmenistanly bar. Olar satyn alyp bilmedi hiç. Demek bizim bir etmeli işimiz var şu taýda. Biz kimiz ene edýän zadymyz bar da esas edýän zadymyz şol. In pesinden biz iki bolup şu taýda halka düşünürşi işini aýdyp otursa. Nähil bolmaly, näme etmeli halkyň aň düşünjesini biladym. Ýöne ýurdun daşyna akyryny düşünüp başlady şu zatlar. Bulan etmeli şu ýurdun içinde galan, dogan garnaşyna, hosarlaryna aýtmaly şu olum bizim iki hepde eden görürüňiz ýaly. Ekin etmeli açlyk gelýär, şu zatlar öňünden görmeli.
Gatyga aýtdyň. Köp yerlerde ýem ekilip başlapdyr. Ol hökümete serediýanym ýok. Ýöne ol boyun almagy gorkýar. Maňa gelip dur habar. Cehennem paxta dip yerlerde indi şol kolhoz ýol başçylary ýam aýdypdylar. Ekin asfalta onun kolhozçylar çarşaga mendirjeler. Şonuň üçin bu meselede çözülüp dur. Ýöne hak hukukly meselede adamlar biri aýtmaly ýurdun içindäki şol taýýarlyk işlerini geçirmek üçin. Ine men wezipäni şu ýurdun daşyna kılan wezipesini şu zatlarda görýär. Yaşlar uğurlu tapar, yani onlar VPN'i yapıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar diye bizim dehin diye yaşlarımız var. Yani VPN'den geçmediğine, imotundan geçmediğine uğurlu taparlar diye düşünüyorlar. Biz etaati dememiz halmırat, yani halka düşündürüş işi, yani halkın gözüne çarıyarak, o tarihi bir demeleri gurrun verip çok tarih nähile gatlar bolup dur. Bulun maksady näme? Ýok deme ýagdaýy nähile näde bu durmuşa geldiler. Soňra hemmejesini başardığımızdan aýdyp berýär. Aýdyn berdik protokolny. Entäm aýtjaklarymyz kendir. Ondan ýene de bir beýleki mesele şular ýa-ni kanun mesele çykarıp berler günde. Prezidentin gitmesi var arada, kanunu yol veren gitmesi var arada, kanunlar yok diyerliktir. Ya da katı aptikayı mıdır, hiç neme. Kanunların giden oklarda. Onun bunları yöne başta and içenlerine devevi vazife demedenle ilk and içede, yani Kur'an'ın üstünde, sellem. Takkur. O şu konstitüsiya bir vefalı olacak, halkıma hizmet edecekti. Ha? O konstitüsiyada senin ömürlük bir yazılan yer var mı? Doğru. O ya şunu bercay etmeli değil. O bunu ayak aşağının emetmeliyle ne yapmam? Yok. Onun parahat yoluyla, kanun yoluyla yol koymadık olsa. Bunu dine güç bilen ayırmalılar. Başka yolu yodatu öller koymadık. Biz nemedemiz yok. İkimiz sayılamadık. İkimiz kanunları biz çıkaramadık da. Doğru sapara. Şunun için bir informasyon iş, düşündürüş işi, şu rejimin üyütkömesinde en yetadi işlerin biri. Şunun yani içine de getirmeli yaşlar ne gayret edin. Ediyen işin gafur lokan men terede oturlar. Dehin yaşlarımız var. Hem de Tanrı yalkadın. Köpsünün düşüncesi bizden emileri. O boyun almalılar. Biz şu demeli devleti şu yaşlara tavsırıp bilecek. Bir de Halmurat ikimizin tarihi edip bilecek en ulu işimiz. Şu yaş yani korrupsiya keseline ulaşmadık, çalışmadık. Son yağmedığını entek bilmeyen, görmeyen yaş nesil vardı dışarıda. Yani devleti şolun eline vermeli. Onun hem beceten düşünceli, o programlarım var, gerek olsa beylekli atlardan, köp atlardan başlar çıkıyor. Halmurat ikimiz dahi yani bir kırada oturduk böyleleri uğurlayabilecekler. Şolur yağlak yaşlarımız var. Ben katı pesimistim olun, o gün demediyen benim yaşalıp var yani şolurdan kalmayacak olup dırdaşı yani kompütür var. Berekeli. Ya şunları yağlarak başka da kendi demeler var olun, biz o demelere demetmeli, o komentaryalar yerli yerden Halmurat, şimdi ben alp parçı olandan bunu kıyıskacık keteli. Bu iş boğuken, sen vurlayan ben oturuyan, şunu şeylere kıyıskarak edeli Halmurat, adamlarım udin olsa dinlep yağdiyalar, şikayet ediyorlar. Kanka sen bir yol başsın,
menden neme şoň üçin ýakpir warwat etdim biraz. Yeme de saparağı şu berilýän soralar gatykan şolun içinde iň esasy şu ýaşlaryň ýa adamlaryň bir düşünmeýän ýa bilmeýäni ine biz taýýar şu zatlar etsek kim bize ýol başçylyk eder, kim bizim öňümizde durar, kim näme bize şu ýurduň içinde şu zatlary gurnamağa kömek eder diýip. Men adamlar seretmediler öýdän ýa netije çykarmadylar. Men kan ýerde çykyş edip aýdypdym da şol birinji 3 aýyň dowamyny meselem mene şu rejim tahtdan düşürildi. Şol 3 aýyň dowamyny wagtlaýyn hökümet gerek bile. Şol täze parlament formirlenýänçe ştada birazajyk men durup geçen parlament näde formirlenmeli. Ine şol şuňky parlamentiň emeti agzasy ýa başlyk kim bolsa tapaw diýip eger diýeri bolsa şol öňkü şol Niýazowyň döwründe Niýazow parlament baş tutan bolan adam şol çykyş edip aýtmaly. Bizine şundan başlap saýlaw eglan edýär. Demek saýlaw möhleti 2 ay 60 gün bolýardy. Birinji 30 günde dalaşgärler registrasiýa geçýär okruglar boýunça. Soň galan ikinji 30 günde olar öz emeleri bilen etjek işleri bilen elindäki planlary bilen halkyň öňüne çykyp çykyş edýärler, düşünürýärler, ok ilat bilen duşýarlar. 60 gün diýilene saýlaw geçirildi. Birinji tapgyrda ýeňiş kazanmadyklar ýene bir hepden soň ikinji tapgyra girýärler. Garat umum alanda 2 ay 15 günden soň parlament formirlenýär. Galan 15 günde parlament komitetlerini, komissiýalaryny formirowat edýär. Soň parlament hökümeti düzmäge girýär. Jemiş 3 ay möhlet aljak. Şu 3 ay möhleti döwletiň içinde düzgün tertibi üpçün etmek. Men boýnap aýtdym, men öz internasional eserlerim bar, olan ogullylar bar, harby gullukçylar bar. Şulardan garaşyk bir ýanky goro her bir etrapda iými salalyk saklamak üçin ine jemgyýetçilik durmuşyny goramagy şolar jogap berer. Demek alanalylyk ýok, o taýda hawas ýok, edenetlilik ýok. Ine arkaýyn höküm döwlet saýlawyny geçirer, kandidatlar bar öz okruglaryna çykyş eder. Şolar döwletiň iými salaly durmuşyny şolar goramaly. Harbylar bilen bir hatarda internasional eserler. Grajdan bilen harby garşy patronlar bolar. Men düşünjem. Soňra deputatlar parlament saýlanandan soň hökümete saýlaw geçirilmeli. Kim adam premier minister bolacak. Ine şoňa adamlar şuň taýýarlanmaly. Deputatlyga da kandidatlygy kim boljak, premier ministerligi da kim boljak. Ýurduň içindäki iými salaly durmuşy 3 aýyň dowamyny aýtdym, men boýnamalýam. Kim öňbaşçy boljak diýeni, kim ýolbaşçy boljak diýeni şuny aýdýar. Men şu prosesi 3 aýlap ýolbaşçylyk etjegärdim. Jogapkärçiligini men çekjek şu. Halk öz hak hukugyny talap edip, diktator şu tahtdan düşen minudundan başlap häkimeti wagtlaýyn hökümetiň eline berýär. Wagtlaýyn hökümet döwletiň ähli pudugyny işledýär. Täze parlament saýlan, täze hökümet iş başyna gelýänçe. Ol täze hökümet täze adamlaryň bolup biler bir ýerden gelir. Ýa şu wagtlaýyn hökümeti halk anamellerse oňa işlemäge, işini dowam etdirme, ursat berip biler. Onu men çözemek, onu saýlanjak täze parlament çözer. Ine şol 3 ay möhleti lükkeligini men öz boynuma alýar. Ondan aňyrsyny parlament çözmeli bor. Parlament karar kabul eder, biz haýsy ýoldan gitmeli. Biz öňkümizde ýaly prezident döwletini dolanışyny dowam etmelibi? Ya da Halmurasyonyň teklip edişi ýaly biz parlament dolanışyna ýa parlament respublikasyna geçmeli. Şol deputatlar saýlananna şol kaptalyny ýene bir listoç kagaz bor, şo taýda adamlar ýazar öz ýemesi. Bize prezident döwleti gerek ya da parlament döwleti gerek. Haýsam bolsa bir ýerine çyzyk goýarlar, şo bilenem meselen çözüligi bor. Demek parlament işe gelende ýa bilýär. Biz premier minister saýlamalymy ya prezident saýlawyny glan etmeli. Eger bardy gelle halk ýok bize bolýar şol prezident strukturasyny saklap kalmaly diýse, onu men şo taýda ýene-de şol saýlawa girişjek. Onu men bu halkyň öňüne aýdym. Ozalam aýtdym. Näme üçin prezidentlige dalaş etjek? Şonu bir ýyldan soň şo wezipany ýatyrmak üçin.
Bir yıl maňa näme üçin gerek? Şo bir ýylyň dowamında ýurdun içinde şo täze dören partiýalar ýa öňkü ýurdun daşynda içinde bar partiýalar özüni tutsun. Soň olar täzeden şol premierligi öz kandidatlaryny hödür etmek üçin. Şo bir ýylyň möhletini şol hakimiýetiň ähli hukuky şunkun prezidentiň eline de sapara. Indi şonu alıp şol bir ýylyň dowamında ene parlamenta, kadyata, hökümete paýlap bermek. Onu men bir ýylyň dowamyny eder. Eger halk şo prezident wezipany saklap goýmaly, onu ömürlükden men şol bir ýyllyk eder. Ýok, halk parlament respublikasy diýse, onu menem beýle adamlar ýaly den hatarda ene öz kandidaturam goýur, haýsam bolsa bir ýerden deputatlygy. Halk göterse deputat bol parlamenta gelir. Parlament soňra göterse menin prezidiuma saýlar, saýlamasa zally oturan bir deputat bolar. Ýöne şol birinji 3 ay şu zatlar amal etmek üçin şol ähli jogapkärçiligi men öz boýnuma alýar. Ýöne şu taýda halkyň öz etmeli işi bar. Öz hakyky üçin halk göreşe galmaly. Halk ayağa galmaly. Onu men ýa-sen edip bilmeýän sapara. Bu taýda halkyň borjy bar. Ýöne şol tahtdan düşen pursatyndan ähli jogapkärçiligi döwleti dolandyrmak, hökümet wagtlaryň hökümet bilen işleşmek, parlamentiň saýlawlaryny ýola goýmak we geçirmek men pardym. Onu men halkyň önüne boyun alyp aýdym. Başga olara nähil ýol başy gerek? Men düşünüp bilemem. Şuňa Olya Galmurat men düşündüm, iyileşlemem düşündündür öýden. Şuň bilen bir Kedin gitti Galmurat. Sesim yok, kızıl yan Galmurat. Sesim yok. Biz iyileşler Galmurat'ın demesi kızıl yan ya. Ana açıldı. ene da jaň gelip durda her minutdan basyp ýetişmedim da zyňyrdap başlady. Bolýa Galmurat sen o jaň gelen bolsa jaňçylar bilen gürleş, o ştaýda nemedeli bilen hoşlaşaly. Bolar. Ekranda görüşýänçä adamlar taw bolun. Tapara senem tawur bu jurnalist bolum tüwelimi. O aňsat kem gowken Galmurat. Sen gürleýän oturyp dinleýän. Bolýa tawa turgany ýaş. Adamlar taw bolum watandaşlar taýlykda görüşelik. Taw Bolýa.